Hemişe näryza, näme edilse-de az muňa. Bulaň barysam şükür etmeli. Beýleki adamjyklar ýaly bilini büküp gezmeli. Onsoňam mende terezi, näme dogry, näme ýalňyş. Özüm aýdaryn, durmaň seredip. Dünýä sowuk bolsa, gowja geýniň. Aç bolaňda näme, işlet beýniňi. Adamjyklar tanasyn eýesin, tanaýan ýaly ejesin. Adamjyklara hiç zady sözem beremzok. Gürlejek bolsalar, sözem beremzok. Aramyzda ýerem beremzok. Özem kerem şoň, rehimdar entegem biz. Başgasynyň eline bir düş, ýagdaýyňy görensoň. Adam adamjyga sögensoň, adamjyk kabul etdi, ýyrtyk jübsüni dörensoň. O tarapda görüşeris diýip, gitdi işine. Alladan başga adamjygy.